Esselamu Aleyküm izleyiciler. Bugün nasip olsam niyet ettik oraz tutmağına. Allah'a nasip edin. Ben her kimin tutan orazasını kabul eylesin. Kıyın devirlik, kıyın zamanında niyetlerimizi, dileklerimizi hasıl eylesin inşallah. Niyetimize göre hayırlı amal versin inşallah. Ki Allah kalbimizde geçen niyetimizi az kovulayandır. Onun hoşuna gidip bilecek. Onu göğünden tutup bilmek için Allah Teala'nı razı etip bilmek için bize hayırlı amal nasip eylesin ve bugün nasip olsa hadislerden müminlerin emri Ebu Hafs'tan okuyar 40 hadis diyor. İmam An-Nevavi ve şöyle bir zat var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki menden eşten her nersenizi yekaca bir ayet hem olsa başka adamlara aydın yetirin duyurun diye. İmam An-Nevavi müminlerin emri Ebu Hafs Ömer İbn Ebu Al-Hattab Allah ondan razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şeýle eşitdim diýipdir. Elbette amallar niyetlere bağlıdır ve elbette her bir adama niyet eden zady bolar. Kim Allah ve onun Resulü için hicret etse ama Allah ve onun Resulü için hicret eden soğağı olur. Kim dünya için ya da bir ayala ölümek için hicret etse ama hicret eden zady olur. Bu rivayet edilen hadis, rivayet edicilerin imamı Ebu Abdullah Muhammed ibn İsmail ibn İbrahim ibn el-Mughira ibn Berdizbe el-Kuşayri Neysaburilerin Allah onlardan razı olsun hadis ilminde yazan kitapların içinde. Aleyküm selam aleyhisselam. Kabul olsun senin aradan. Allah onlardan razı olsun hadis ilminde yazan kitapların içinde geliyor. Ol ikisinin kitapları en doğru sahih kitap hasap ediliyor. Yine de Hazreti Ömer'den Allah ondan razı olsun rivayet edilmeyene göre ol şeýle diýipdir. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturýar. Bizim yanımıza duýdansız bir yerden apak eşikli, şar kara saçlı bir adam peýda boldy. Onun üstü başyna çeredeninde uzak ýoldan gelýäni meňzemeýärdi ve bizden hiç kim onu tanımady. Ol adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin karşısına geçip oturdu ve dizlerini onun dizine değirip ellerini bulutların üstüne koyup ey Muhammed aleyhissalatü vesselam bana İslam'dan haber verdiydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam Allah'tan özge Hudaýyň ýoklugyna ve Muhammed'in hem onun peygamberliğine şahiatlyk etmek, namazı kamil berca etmek, zekat vermek, Ramazan ayında ağız beklemek, güýjüň ýetse Kabe hac etmekdir diýdi. Ol sen dogry etdiň diýdi. Biz onun sorak berip soragynyň jogabyny bolsa özüni tasdik etmegini gen gördük. Ol ýene de bana imandan haber berdiýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman Allah'a ve onun periştelerine, kitaplarına, peygamberlerine, kıyamet gününe ve hayır şerin kader takdirdigine inanmaktır diýdi. Ol dogry etdiň diýdi. Sonra bana ihsandan haber berdiýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ihsan Allah'ı görüp duran ýaly bolup ibadet etmekdir. Çünkü sen onu görmesen hem ol seni görýändir diýdi. Ol ýene de bana kıyamattan haber berdiýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakda soralyan adam sorayandan köp bilýän däldir diýdi. Ol onda bana onun alamatlarından haber berdiýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem görnek ayarlar özlerini hojaýyn boljak çağlary doğrarlar. Egin başsız, ayak yalamaç, garip, oyun çopanlar, beyik binalar
gurmakda yarışarlar diýdi. Soňra ol adam turup gitdi. Bir näçe wagt geçenden soňra Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem "Ey Ömer, ýanky sorak berenin kimdigini bilýärsiňmi?" diýdi. "Men Allah we Resulü has gowy bilýändir" diýdim. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem "Ol Cebraildi. Size dininizi öwretmek üçin geldi" diýdi. Ebu Abdurrahman Abdullah ibn Ömer ibn Hattab'dan Allah ondan razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "İslam dini 5 zat üstüne bina edilendir. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah, Allah'tan başka huda yok, Muhammed hem onun ilçisidir" diýip şaýatlyk bermek, namaz okumak, zekat bermek, hac etmek ve Ramazan ayında ağız beklemek. Rivayet eden Buhari ve Müslim. Allah ondan razı olsun. Ebu Abdurrahman Abdullah ibn Mesud'dan Allah ondan razı olsun rivayet edilmegine göre doğruçul ve anamdar olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şeýle gurrun berdi: "Sizin her birinizin yaradılışının başlangıcı öz enesinin göwresinde 40 günläp nufta tohumluk şeklinde jemlener. Sonra şonça wagtlap 40 günläp alaka, goýgan şeklinde bolar. Sonra şonça wagtlap 40 günläp mudga, tokga et şeklinde bolar. Sonra oňa bir perişte iberler, ol oňa ruh, jan üfler ve 4 zady ýazmaklygy buýrular: rızkyny, ajalyny, amalyny ve onun betbaht ýa-da bahtly boljagyny. Özünden başga hiç bir hudaý bolmadyk Allah'a kasam bolsun. Elbette sizin biriniz cennet ähilleriniň eýeleriniň eden amallaryny ta onuň bilen cennetin arasynda bir gez galýança eder. Sonra onuň kitaby ýazgydy, onuň öňüne geçer-de dozak ähilleriniň eden amallaryny eder ve dozaka düşer. Ediliş onuň ýaly sizin biriniz dozak ähilleriniň eden amallaryny ta onuň bilen dozakyň arasyna bir gez galýança eder. Sonra onuň kitaby ýazgydy, onuň öňüne geçer-de cennet ähilleriniň eden amallaryny eder we cennete girer. Buhari ve Müslim. Müminlerin enesi bolan Ümmü Abdullah Ayşe'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "Bir kişi bizim dinimizden bolmadyk dürli ıhtikat inanç, amal ýa-da destury goşsa, ony kabul edilmez. Ol zat şol kişiniň özüne merdutdur, ýagny onuň özüne gaýtarylyp ona amal edilmez." Müslim'in bir rivayetinde şeýle gelýär: "Bir kişi bizim dinimizde bolmadyk bir amaly etse, ol amal onuň özüne merdutdur, gaýtarylar." Ebu Abdullah an-Numan ibn Beşir'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şeýle eşitdim diýipdir: "Elbette halal zatlar bellidir. Haram zatları hem bellidir. Ýöne şol ikisiniň arasynda köp adamlaryň halalmy ýa harammy bilmeýän şüpheli zatlary bardyr. Şüphelerden saklanan adam dinini we abireýini goran adamdyr. Şüphelerden saklanmadyk adam gide harama düşer. Ol adamyň misaly mallaryny otlatmak kadagan edilen bir gorahananyň töweregine bakyp görkä, mallaryny gorahananyň içine giräjek bolup duran çopanyň misaly ýalydyr. Ägä bolan her bir padşanyň girmäge kadagan edilen gorahanasy bardyr. Dikkat edin, Allah'ın gorahanasy onuň haram eden zatlarydyr. Şunu gowy bilin, elbette adamyň bedeninde bir bölek et bardyr. Eger ol et gowy bolsa, tutuş beden gowy bolar. Egerde ol zaýa, bozuk bolsa, onu tutuş beden zaýa bolar. Ägä bolan, elbette ol bölek et ýürekdir. Buhari ve Müslim'den rivayet edilýär. Bu Rukayya Temim ibn Efs et-Dari'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle deyipdir. Din nesihattır. Biz ondan kime deyip soradık. Ol Allah'a, onun kitabına, peygamberine ve Müslümanların imamlarına, yol başçılarına, şeylekem ehli Müslümanlara deyip cevap verdi. İbn Ömer'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle deyiptir. Ben Allah'tan başka Hudaýyň ýokdugyna, Muhammed'in Allah'ın ilçidigine şahiat bolup, namaz okap, zekatlaryny berýän çärler adamlar bilen söwüş etmeklige emredildim. Eger de olar bu işleri etseler, İslam'ın hak hukukundan başka, şeriatyň kady kanunyny bozmadyk ýagdaýlarynda canlaryny we mallaryny, emnäklerini menden gorap, halas etdikleri bolar. Olaryň gizli neden amallarynyň hasabyny soramak bolsa, Allah Taala'nın özüne degişlidir. Ebu Hureyre Abdurrahman ibn Sahr'dan Allah ona razı olsun rivayet edilmeğine göre ol. Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şeýle eşitdim diýipdir. Men sizi haýsy zatdan gaýtarsam, siz ondan gaçyň. Bir zat etmeklige emir edäýsem, siz şonu güýjüňiz ýetdiginden etjek bolun. Çünki sizden öňki geçen milletler öz peygamberlerine köp sowal bermekleri ve peygamberlerine karşı gelip jedelleşmekleri sebäpli boldy. Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diýipdir. Elbette Allah pakdir ve dine pak zatları kabul edýändir. Ve elbette Allah peygamberlere näme emreden bolsa müminlere de şonu emredendir. Allah Taala şeýle diýdi: Ey peygamberler, tämiz zatlardan iň ve ýaxşy işler edin. Müminin suresi 51-nji ayet. Yine de Allah Taala şeýle diýdi: Ey iman getirenler, bizim size rızkal edip beren zatlarımızın tämiz, halal ve arasy bolanyndan iň. Bakara 172-nji ayet. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem saçlaryny tozan basyp giden, uzak wagtlap ýolukçy bolup ýören bir adam hakyna agzap geçdi. Ol adam ellerini asmana galdyryp, Ya Rab, Ya Rab diýip dua eder. Emma onun iýmiti haram, içkisi haram, eşigi haram, haramna hem iýmitlenen, olar ýaly adamyň duasy nädip kabul bolsun diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söýgüli ahtygy Ebu Muhammed el-Hasan ibn Ali ibn Ebu Talib'den Allah ona razı, olardan razı bolsun rivayet edilmeğine göre ol şeýle diýipdir. Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sözleri ýat tuttum. Şüpheli zatları goýda, şüphesiz zatlara yapış. Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle buýupdyr. Peýdasy zatları taşlamaklyk insanyň islamynyň gözelligindendir. O musulman bollugydyr. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hyzmatçysy Ebu Hamza Enes ibn Malik'ten Allah ona razı olsun rivayet edilmeğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Sizin biriňiz tä özüne ýaxşy görýän zadyny beýleki bir musulman doganyna hem doganyna da rowa görýänçe mümin bolup bilmez. İbn Mesud'dan Allah ona razı olsun rivayet edilmeğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Allah'tan başka hiçbir Hudaýyň ýokdugyna ve meni hem Allah'ın ilçisigine şahiatlyk beren her bir musulman adamyň kanyny dökmek, ýagny öldürmek halal däldir. Din 3 halatda halaldır. Ölenen erkek ýa-da durmuşa çykan aýal zina etse, janyň garşylygyny jan almak ýagny nähak ýere adam öldüreni öldürmek, kısas almak ve dinini taşlap cemaatdan taşlaşan adamy
şeriatta öldürmek halaldır. Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle deyipdir. Allah'a ve kıyamet gününe iman getiren adam geplerde yaxşı söz sözdesin ya da sen bolup gürlemendirsin. Allah'a ve kıyamet gününe iman getiren adam komşusuna yaxşılık etsin. Allah'a ve kıyamet gününe iman getiren adam mehmanına hezzet, hormat etsin. Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre bir adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelip bana bir vesiyet maslahat verdiydi. Ol qaharlanma dedi. Ol adam sözünü bir näçe gerek qaytaladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her geze ona qaharlanma diýip jogap berdi. Bu ýaly Şaddat ibn Afs'ten Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Allah size her bir zady mähir mülakatly garamaňyzy emretdi. Eger bir canly zady öldürmeli bolsaňyz, onu ol işi ýeňillik bilen ejir çekdirmän kösemän ýerine ýetirin. Egerde siziň biriniz mal öldürmekçi bolsa, bıçagyny ýitellip maly eziyet bermän öldürsin. Ebu Zer Cündep ibn Cunada Allah ondan razı bolsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Nirede bolsaň hem Allah'dan gork. Bir günä iş etseň, onu öçürer ýaly hökmän onuň ýygynyň bir sogap iş et we adamlar bilen gözel ahlak bilen gatnaşyr et. Abdullah ibn Abbas'tan Allah ondan razı olsun rivayet edilmeyene göre ol şeýle diýipdir. Bir gün men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin atynyň arkasynda oturýan ol maňa ey oglan men sana şeýle bir sözleri, kadalary öwredeýin diýip şeýle diýdi. Allahyň buyruklarını bir kemsiz berja et. Ol hem seni gorap saklar. Her işte Allahyň razyçylygyny öňde tut. Sen onu elmudama garşyňda taparsın. Bir zat sorasaň Allah'tan sora. Kömek gerek bolsa diňe Allah'tan kömek sora. Şunu bilip goýgyn. Egerde ähli adamlar sana bir zady peýda berjek bolup bir ýere jemlenseler, Allah'ın senin takdirinde yazıldığında yazıp koyan zadından başka hiçbir zadı peýda berip bilmezler. Ve eger de olar sana bir zady ziyan yetirmek için bir yere jemlenseler, Allah'ın senin takdirine yazıp koyan zadından başka hiçbir zady ziyan hem yetirip bilmezler. Çünkü kalamlar yazmaktan götürüldü ve sahipalar guwrady. Tirmizi'nin başka bir rivayetinde şeýle gelýär. Allah'ın buyruklarını berja et. Sen onu öz öňünde taparsın. Allah'ı giňişlikde tana. Gyssananyňda o seni tanar. Ve şunu bilip goýgyn. Senden sowa geçen zat sana gelmeli däldir. Ve sana gelen zat bolsa senden sowa geçmeli däldir. Ve ýene de şunu bilip goýgyn. Ýardam sabırdan soň şatlyk, gamgusadan soň we ýeňillik bolsa kynçylykdan soň gelýändir. Ebu Mesud Ukba ibn Amr al-Ansari al-Badri'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Öňkü geçen peygamberlerden adamlara gelip ýeten şeýle bir söz vardır. Utanmasaň isläniňi ediber. Ebu Amr'dan ya da Ebu Amr Sufyan bin Abdullah'tan Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre ol şeýle diýipdir. Ya Resulullah, maňa İslam dini hakda şeýle bir söz aýt, şondan soň men o hakda senden başga hiç kimden soramaýyn diýdim. Ol Allah'a iman getirdim diýdi. Soňra dogry bol diýdi. Ebu Abdullah Cabir ibn Abdullah el-Ansari'den Allah onlardan razı olsun rivayet edilmeyene göre bir adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şeýle soragy bilen yüzlendi. Egerde men 5 wagt farz namazymy okasam, Ramazanda ağzımı beklesem, halaly halal, haramy da haram bilsem ve şunun üstüne de hiç sady arttırmasam,
cennete girip bilermi diýip sorady. Ol Hawwa diýip jogap berdi. Ebu Malik el-Haris ibn Asim el-Eş'ari'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "Päklik, arassaçylyk imanyň ýarysıdyr." Elhamdülillah sözü mizan terazisini dolduracak sözdür. Subhanallahi velhamdülillahi sözü yer bilen göğün arasyny sogapdan doldurar. Namaz nurdur, sadaka imanlydygyna delildir, sabr ýaktylykdyr. Kur'an senin peýdaňa ýa ziyanyňa hüccetdir, şaýatdyr. Her bir adam ýer bilen öz işleri üçin çykar da öz nefsini satyp ýa azat edip gazanar ýa-da helak edip ýok eder. Ebu Zer el-Gifari'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz Rabbi Allah tebarek ve teala'dan rivayet etmegine göre ol şeýle diýipdir: Allah Taala aýdýar: "Ey bendelerim, men özüme zulmy haram etdim ve onu sizin aranızda hem haram edýärdim. Biri-birinize zulüm etmeň. Ey bendelerim, meniň hidayet edip dogry ýola salan adamlarymdan başga hemmäňiz azaşansyňyz. Şol sebäpli hem menden hidayet etmekligimi, dogry ýola salmaklygymy dileň. Men sizi dogry ýola salaryn. Ey bendelerim, meniň doýranlarymdan başga hemmäňiz açsyňyz. Menden tagam soraň, sizi tagam bilen doýurayn. Ey bendelerim, meniň giydirenlerimden başga hemmäňiz ýalaňaçsyňyz. Şol sebäpli hem menden özüňize giydirmegimi dileň. Men sizi giydireýin. Ey bendelerim, siz giýje gününiz günä işleýärsiňiz. Men bolsa hemme günäleri geçip bilýändirim. Menden ötünç sorap towba edin. Men hem sizin günäleriňizi geçeýin. Ey bendelerim, elbette siz bana ziyan etjek bolup hiç haçan ziyan yetirip bilmersiniz. Peýda berjek bolup hem peýda berip bilmersiniz. Ey bendelerim, eger owalkylaryňyz, ahyrkylaryňyz, insanlaryňyz, jynlaryňyz hemmesiniň takwalygy sizin içiňizde iň takwa bir adamyň kalbynda yerleşdirilip onuň kalby ýaly bolsa hem bu meniň mülkümde hiç bir zady artdyryp bilmez. Ey bendelerim, eger owalkylaryňyz, ahyrlaryňyz, insanlaryňyzyň, jynlaryňyzyň hemmesiniň pujurlygy, erwetçiligi sizin içiňizde iň bir bozuk adamyň kalbynda yerleşdirilip onuň kalby ýaly bolsa hem bu meniň mülkümden hiç bir zady kemeltip bilmez. Ey bendelerim, eger owalkylaryňyz, ahyrkylaryňyz, insanlaryňyz, jynlaryňyzyň hemmesi bir ýere jemlenip menden hajatlaryny sorasalar, men hem olaryň her biriniň ýeke-ýeke hajatyny bersem, bu meniň mülkümden hiç bir zady kemeltip bilmez. Kemmelse de diňe bir iňňe deňize sokulup çykarlaryna deňiziň suwunyň kemelişi ýaly kemeler. Ey bendelerim, sizin eden amallaryňyzy sanap, hasap edip, olaryň ejirlerini, sogaplaryny bir kemsiz bererin. Şeýlelikde kimde kim hayır tapsa Allah'a hamd etsin, şükür etsin. Yaramazlyga duçar bolan adam öz nefsinden başga birine gyjalat bermesin. Said şeýle diýdi. Haçanna Ebu İdris bu hadisi rivayet edenle diýdine çöktü. Yine de Ebu Zer'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýipdir: Bir näçe adamlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme: "Ya Resulullah, bay adamlar bizim namaz okaýşymyz ýaly namaz okaýarlar, agyz bekleýişimiz ýaly agyz bekleýärler ve mal baýlyklarynyň köplügi sebäpli hem sadaka da berýärler. Şeýdip hem bizden köp sogap gazanýarlar" diýdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem: Allah size de sadaka vermek mümkinçiligini döretmedimi näme? Elbette her bir tesbih sadakadır. Her bir tekbir sadakadır. Her bir tahmid sadakadır.
ve her bir tahlil sadakadır. Emri maruf sadakadır. Nehi münker sadakadır. Hatta ayallarınız bilen yatmaklık hem sadakadır deydi. Olar, ya Resulallah, şehvetimizi gidermekte hem ayallarımız bilen cinsy gatnaşykda bolanymyzda hem bize sowap bolarmy diýip soradylar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şehvetini haram yol bilen gideren bir nikah cinsy gatnaşykda bolan adamy günäp bolmazmy näme? Edil şonuň ýaly halal yol bilen gidilene de sowap bolýandyr diýdi. Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Güneşin doğyan her bir gününde adamların bedenlerindeki boğunlarının her biri için sadaka vermeye borçludurlar. İki adamının arasında adaletli hüküm etmek sadakadır. Ulağına müncek bolyan adama yardım vermek ya da onun yükünü yükleşmek sadakadır. Yaxşı söz sadakadır. Namazı gitmek için her bir ädilen ädim sadakadır. Ziyan berýän zatları yoldan ayırmak o da sadakadır. El-Nawwas İbn Samane'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Yaxşylyk hakyky musulman bolmak, gözel ahlakly, hoşgulukly bolmakdyr. Günah bolsa nefsini, yüreğini bir incelik edip onu narahat edýän we adamlaryň bilmegini, duymagyny islemeýän zatlaryňdyr. Wabisa ibn Mabet'ten Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýipdir. Bir gede Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ýanyna geldim. Ol maňa yaxşylyk, ýagny hakyky musulmanyň nähili bolmalydyk hakyny soramaga geldiňmi diýip sorady. Men hawa diýdim. Ol, sen ony kalbyňa geňeşip ondan sorak gör. Yaxşylyk nefsiň uygun görüp kalbyň rahatlyk tapan zadydyr. Günah bolsa nefsiň biýinjelik edip adamlar ediber diýse de gursogyňda bir injelik bolup duran zadydyr. Hadis hasandyr. Biz muny iki imamyň, İmam Ahmed ibn Hanbalyň we İmam At-Darimiň müsnedlerinde hasan isnat bilen rivayet edipdik. Bu nehil El-Irbat ibn Sariye'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýipdir. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize juda täsirli bir wagaz aýtdy. Yürekler gorkup gözlerden ýaş akyp gitdi. Biz, ya Resulallah, bu wagaz hoşlaşyk wagazyna meňzeýär. Bize bir wesiýet berdiýdik. Ol, size Allah'a takwaçylyk etmekligi, başyňyza bir gary kul ýolbaşçy bolsa-da onuň sözüni dinläp oňa boýun bolmagy wesiýet edýärin. Çünki sizin içinizde uzak ýaşajaklaryňyz köp ihtilaflar, dawa jedeller, fitneler göreceklerdir. Şonuň üçin meniň sünnetime we dogry ýolda bolan Hülefai Raşidinleriň dört çareýarlaryň sünnetlerine ýapyşyň. Olary azy dişleriniz bilen diýişläň. Dinde täze dören bedgat işlerden saklanyň. Çünki her bir bedgat yani bidat zalalatdyr. Sizi azaşdyrjakdyr. Muaz ibn Cebel'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýipdir. Ya Resulallah, meni cennete saljak ve dozakdan daşlaşdyrjak bir amal hakda aýdyp bersene diýdim. Sen ulu bir zat hakda soradın. Emma bu Allah'ın yeňileden adamlar üçin gaty yeňildir. Sen Allah'a hiç bir zada şirk getirmezden ona wada et. Namazyny berja et, zekatyny ber, Ramazanda ağzyny bekle ve eger güýjüň ýetse öýe Käbe haç et diýdi. Soňra maňa sana haýryň gapylary hakynda habar bereýinmi diýdi. Oraza kalkandır. Sadaka suwuň odu ötürşi ýaly günälerini ýok eder.
Bir adamyň giýjäniň ýarymynda okan namazlary hem günäleri ýok edýändir diýip soňra şu aýatlary okady. Olaryň bedenleri düşeklerden daşda bolar. Köp ýatmazlar, tagat ibadat bilen bararlar. Öz perwerdigarlaryna gorky we umyt bilen dilek ederler. Biziň beren rızkalymyzdan Allah ýoluna sarp ederler. Hiç kim olaryň eden ýaxşy işlerini sylaulamak üçin cennetde gözleri nurlandyrjak niçemen nygmatlaryň gizlenendigini bilýän däldir. Secde suresi 16-17 ayet. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men sana bu işte iň esasy zadyň nämedigini, onuň sütünini we iň ýokarsynyň nämedigini habar bereyinmi diýdi. Men hawa ya Resulullah aýdyp ber diýdim. Ol bu meselede esasy zat İslam, sütüni namaz we iň ýokarysy bolsa cihatdyr diýdi. Şoňa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bularyň ählisini özünde jemleýän zady aýdyp bereyinmi diýdi. Hawa ya Resulullah aýdyp ber diýdim. Ol dilini tutup ine şunu sakla diýdi. Men oňa ya Resulullah görlen zatlarymyzdan hem soralarysmy diýip soradym. Ol hay seni enesi ýitiren adamlary yüzleriniň üstüne dozaka düşürjek zat dillerinden başga näme bolsun diýdi. Ebu Salaba el-Huşani Cürsüm ibn Neşir'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Allah Taala käbir zatları farz etip koydu. Siz olary ahmal etmeň. Käbir günälere ýakynlaşmazlyk üçin bolsa çäk koydy. Ol çäklerden geçmeň. Käbir zatları qadagan edip haram etdi. Siz ol günäleri edip bozmaň. Käbir zatları ýatdan çykaranlygy üçin dälde size olan rehimdarlygy sebäpli agzamady. Siz hem olary gorjap, deriňejek bolup gözläp ýörmeň. Ebul Abbas Sahl ibn Sa'd es-Sa'id'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre ol şeýle diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ýanyna bir adam gelip ya Resulullah maňa Allah hende adamlary gowy görer ýaly bir amal görkezsene diýdi. Şonda ol şeýle diýdi. Harsy dünýä bolma, seni Allah ýaxşy görer. Adamlardan tamakim bolma, seni halk ýaxşy görer. Ebu Said Sa'd ibn Malik ibn Sinan el-Hudri'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. İslam dininde hiç kime ziyan bermek hem yok. Ziyan berene karşılıklayın ziyan etmegem yoktur. İbn Abbas'tan Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Egerde dava edýän adamlara dava edýänlikleri sebäpli zat berilýän bolsady, onda olar adamlaryň mallaryna we janlaryna göz dikerdiler. Şonuň üçin dava edýän adamyň suwutnama getirmekligi, inkar eden adamyň bolsa kasam içmekligi hökmendir. Ebu Said el-Hudri'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre ol men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şeýle eşitdim diýipdir. Sizden biriňiz bir münkir yaramaz ters işi görse onu eli bilen düzeltsin, saklasın. Egerde ona eli bilen düzeltmeye gücü yetmese dili bilen düzeltsin. Eger dili bilen düzeltmeye de gücü yetmese onda onu yüreği bilen yaman görüp ýigrensin. Emma bu imanın iň ejiz görnüşidir. Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Birbirinize görüpçilik etmeň. Satın almak istemeyen bir haridyň bahasyny kaldırmak üçin
islemeýän bir harydyň bahasyny galdyrmak üçin bazarlarda gıýgyryp adamlary aldap ýörmäň. Bir-biriňizi ýigrenmäň, bir-biriňizden ýüz öbürmäň, bir-biriňiziň sowdasynyň arasyna girip ony bozmaň. Ey Allahyň bendeleri, hemmäňiz dogan bolun. Musulman musulmanyň doganydyr. Oňa zulüm etmez, ony ýigrenmez we oňa ýardam etmän goýmaz. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem gorsagyna 3 gözek işara edip ine takwalyk şu ýerdedir diýip görkezdi. Musulman doganyny kemsitmeklik onuň yaramaz, erbet adamdygyna ýeterlik delildir. Musulmany namysy, maly, puly emlägi, gany haramdyr. Ebu Hureyre'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Kimle kim bir müminin dünyadaki gaýry gamlarynyň birini gidirip ýok etse, Allah onuň kıyamet günündäki gaýry gamlarynyň birini ýok eder. Kimde kim kynçylyga düşen bir adamyň kynçylygyny ýeňilleşdirse, Allah hem onuň şu dünýädäki we ahiretdäki kynçylygyny ýeňilleşdirer. Bir musulmanyň aýbyny örten adamyň Allah şu dünýäde we ahiretde onuň aýbyny örter. Bir bende öz doganynyň ýardymyna boldugyça Allah hem ol bendesiniň ýardymynda bolar. Bir adam ulum almak üçin ýola düşse, Allah şol sebäpli ona cennet ýoluny ansat eder. Haýsy bir kowum jemaat dolup Allahyň kitabyny okamak we öz aralaryny öwrenmek üçin Allah Taalanyň öýlerinden bir öýe jemlenseler, olaryň üstünde rahatlyk inip, olary rahmet gaplap alar. Perişteler olaryň başlaryny gorşap alar. Allah olary öz ýanyklarynyň arasynda ýatlar. Kimin amaly ony iýize galdyrsa, nesebi ony öňe gidirmez. Ebu Abbas Abdullah ibn Abbas ibn Abdülmuttalib'den Allah ondan razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'dan habar berip şeýle diýipdir. Allah Taala ýaxşy we ýaman işleriň ählisini ýazyp goýdy. Soňra olary şeýle beýan etdi. Kim bir ýaxşylyk etmekligi niýet edip ýüregine düşse, ýöne onu edip bilmese, Allah Taala ol adamy bir doly ýaxşylyk eden sogaby ýazar. Egerde kim bir ýaxşylyk etmegi niýet edip ýüregine düwenden soň şol ýaxşy işi etse, Allah Taala ona 10 sogapdan 700 essäçelli we ondan hem köp sogap ýazar. Eger kimde kim bir erbet iş etmegi niýet etse, ýöne ol işi etmese, Allah Taala ona bir kamil sogap ýazar. Egerde kim bir erbet iş etmäge niýet edip soňra şol işi edäýse, Allah Taala ona diňe bir günah ýazar. Ebu Hureyre'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Allah Taala şeýle diýipdir. Kim meniň dostlarymdan birine düşmançylyk etse, men oňa urşuglan ederim. Hiç bir bendem maňa özüne farz edilen zatlardan has söýgüli bir amal bilen ýakynlaşan däldir. Bendem nepil, sogap üçin edilýän meýletin goşmaçy ibadetlary dowamly edip maňa ýakynlaşdykça men ony söýerim. Egerde men ony söýäýsem, men onuň eşidýän gulagy, görýän gözi, tutýan eli we ýöreýän aýagy bolaryn. Ol menden näme islese, men ony hökmän bererim we eger ol maňa sygynaýsa, elbetde men ony hökmän goraryn. İbn Abbas'tan Allah onlardan razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Elbetde Allah Taala meniň üçin, meniň ummatymdan bilmän hata iş edenleriň, unutup günah iş edenleriň hemde gynap, sütem edip ettirilen günah işleri bağışlady. İbn Omar'dan Allah onlardan razı bolsun rivayet edilmegine göre bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meniň elimden tutup dünýäde ýa keseki ýaly ýa-da ýolakçy ýaly boldydy. İbn Omar şeýle diýerdi:
Akşama yetsen tire garaşma, ertire çıksan akşama garaşma. Hassalykdan öň saglygyň, ölmezden öň dirligiň gadryny bilgin. Ebu Muhammed Abdullah ibn Amr ibn al-As'dan Allah onlardan razy bolsun rivayet edilmegine görä Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Sizin hiç biriniz kamil iman getirip mümin bolup bilmez. Ta onun hay hövesi islegleri menin getiren dinime tabin bolýança. Enes'ten Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeýle diýenini eşitdim diýipdir. Allah Taala aýdypdyr: Ey Adam ogly, haçan sen meni doga edip çağırsan, menden umyd etsen, men seni bagyşlaryn. Ey Adam ogly, egerde senin günahlaryň köplügi asmanlary doldurup duran hem bolsa, sonra menden magfiret, ýalkanmaklygyny sorasan, men senin günahlaryny köplügine garamazdan günahlaryny geçerin, bagyşlaryn. Ey Adam ogly, egerde sen meniň ýanyma ýeriň ýüzüni doldurup duran günahlar bilen ýöne maňa hiç zady şirk getirmedik halynda gelsen, men seni ýeriň ýüzüni doldurup duran magfiretim, merhemetim, ýalkawlygym bilen seni garşy alaryn. Tirmizi hadisi hasandan sahih diýipdir. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ey Allah'ım ya Rabbim özün biri, perverdigarım, mübarek. Rahmetine, merhametine sığınýas, günahlarymyzy bağışla, dualarymyzy kabul eyle, towalarymyzy kabul eyle, hayırlı amallar işlememizi nasip eyle. Allahümme inni eselike imanen daime ve eselike kalben haşe ve eselike ilmin nafi ve eselike yakinen sadık ve eselike dinin kayyima ve eselike afiyeten min kulli beliyek ve eselike timamel afiyek ve eselike timamel afiyek ve eselike şükrel afiyek ve eselike nanen nas. Allahümme eşkili zalimine biz zalimin ve ehricne min beynikim salimin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rahmetike hamar ahim Allahu ekber. Allah'ım ya Rabbim. Sağ olun. Allah'a emanetsiniz kardeşler. Sağ olun dinleyenleriniz için. Allah Teala hayır ibadetlerimizi, sohbetlerimizi, tawbalarımızı kabul eylesin inşallah. Huzurunda onun karşısına, onun rızasını kazanan kullarından bolmaklığımızı müyesser eylesin cümlemizin. Sağaman yurdumda dolanıp parmak, sağaman bala çağlarımızın arasında kovanıp yaşak gezmek, dünya yüzünde zulmün sonunu getirip bilmek müyesser eylesin inşallah cümlemize. Allah'a emanetsiniz.